Halaşyan oğlanım sen gödök gönümel men ejem kakama yumşak kız gözläpdim. Sana öýlenip biljek däl diýdi. Salam mehribanlar. Yeni bir patpişigimizin haty bilen dowam etdik. Gyzlar size de goý maslahat. Menen şu patpişim edeni işin dogry hasaplayan. Hani sizem diňläp görüňem siz üçin hem dogrymy-ka? Men entek istoriýalara başlamakam hemişeki bolşýaly. Size meni goldamagyňyzy ýatlatýaryn. Like, podpiska, repost öňündenem sag bolun. Kalbymyň ses akkauntlarynyň ikisinem goldap berin haýyş. Men şol oglan bilen halaşyp ýörenime eýýäm 3 ýyl çemesi wagt boldy. Ilki wagtlar maňa kän gülýän, kän gülme agras boldy ýaly. Menem ay erke oglan agras gyzlary halaýandyr diýip häsiýetimi ütgetjek bolup köp çalışdym. Ýöne adamyň häsiýeti belli derejede ütgese hem diýip göter ütgemeýär. Hemme adamlaryň durmuşynda da bolýandyr. Biri bile halaşsaň, birini ýürekden gowursaň, şonuň göwüne ýarajak bolýan. Häsiýetiň halamasa näme de bolsa ütgetjek bolýan. Men şo wagtlar ilki pikir edemde vay men ýöne köp gürleýän, köp gülýän diýä belin. Soňa waka nähili ýaşarkak diýip gaterwet ýagdaýa düşýärdim. Meniň gönümel galygym marty bir sözi aýlap ýa-da suwjuklap näz edip gürläp bilemokdym. Şol ýagdaý boýunça da halaşýan oglanym bilen köp uruşýardyk. Gönümelim sebäpli gönümel gürlänim üçin olam gyz diýen näşnije gürläp näşnije sorar owadan edip aýtsaň hemme zatam bolýar. Owadan gürlemel gowjatyp aýtmal diýärdi. Men bolsa telefony dörende ýa ýene bir ýagdaýlar ýüze çykanda gönümel gürlesem oňam gahar gelip ikimiz köp uruşup 10-20 gürläp gürleşmän ýörýärdik. Şeýdip ýörüşimize 3 ýyl halaşypdyrys. Menem olam bir-birimizi gaty ýürekden gowur ýas diýip düşünýärdim. Özümiň ýürek berenme onuň arkamdan pyçak urjagy ýadyma da düşmändir, kelläme de gelmändir. Şeýdip ýörüşimize bir gün hemişeki ýaly jaň etýän oglan günde 3-4 sapar jaň edip ýagdaýymy soraýan oglan hiç ýyl jaň etmedi. 2 gün geçdi jaň etmedi, 3 gün geçdi jaň etmedi. Şeýdip 10-12 gün wagt geçdi. Bir günem jaň etdi, men almadym jaňyny gahar etdim. Bir günläp tutuş 40-50 sapar jaň etdi, almadym. Ahir jaňyny aldym. O bilen gowy gürleşdik. Görsem ol oglan içkili ýagdaýda eken. Orslaryň aýdyşýaly şto u Trezovana ume u piyanovana ýazyke diýip piyan wagty ýüregindäkiler maňa açdy. Men diýdi sen ýaly gödök gyzy, men seniň hemme gylyň halasamam arzu edemde yumşak ejem kakama süýjü sözler diýip gyz arzu edipdim. Sen bolsa gödök, sen ýaly gödök gyzy arzu etmändim, gelin edip biljek däl, dogrymy aýtaýyn diýdi. Men bu gepleri eşitip gaterwet agyr ýagdaýa düşdüm. Meni halamaýandygyny şonda düşünüp galdym. Özü bolsa seni ýürekden gowurýan ýöne gödöklüň bolanok şunça 3 ýyllap syňladym. Gödöklüň üýtgemedi diýdi. Şeýdip gürleşip telefonu goýduk. Ertesi günü bilen diňe kellämde dürli hili pikirler. Şundan nädip araljagymy bilmedim. Mena senden bir zat edip aralmaly şeýdip ýüregimi ýakdyň diýip diňe aglap pikirim şoldy. Şeýdip oturuşyma bir gün şol oglan jaň etdi. Gaty görmediňmi aýdanlarymy, meniň şeýle gönümel gepimi piyan kelle aýdyp goýberipdirin ýöne nanam sen aldap ýöres iş ýok. Sen azık gödök, men ejem kakama yumşak gyz alyp bermesem men özüm körpe bolan soň ejem kakama gowy seretjek aýal almaly bolýaryn wagtyň gidirmäýin, aldamaýyn sen diýip meni düşünlige saldy, erwet ýagdaýa saldy. Ay bolýa, özüň bilýänsiň diýdim. Bamy şonýa yumşak gyz ýa men özüm tap beräýinmi saňa gowy yumşak gyz diýsem maňa özüň ýaly päk ýürekli, ýöne gylygy yumşak bolsun,
süýjü sözlü bolsun diýip maňa özünden göbüni hoş sen tap berseňä gowy tap berersiň diýen boldy. Menem bolýa saňa men 2 güniň içinde şeýle bir gowy tap beren öz joralamdan diýdim de ol oglan bilen sagawlaşyp telefonu goýdum. Şeýle bir pikir etdim. Nädip şundan arym almaly? Şeýle bir şonuň diýen gepine puşman etdirip bolmazmyka? Ahlakly, akylly gys hiç açan çakdan aşa näzlenip, çakdan aşa suwjuryp ýörsedem gowy däle. Näme ejesi kakasyna gowy hyzmat etse gödek gürlende nämeke diýip öz-özüm aglaýadym. Şol ýörüşme Joramyň öýüne dua ýurundagony gelipdir. Joram vay şunu ýigrenýände öýümüze gelse, şäherden gelýär welin maskar etýär oglanlara süýjü sözleýäm, gowy görünýärmi? Her gelende bir oglan bilen nomer alşyp, halaşyp oraya maskar etdi, şol diýip iýgendi. Menem kellämde ýandy, pikir ýandy, çyra ýandy. Şeýdip şol gyz bilen men öňkü halaşan oglanymy tanışdyrmaly, ine ýumşak sözli, gaty mehriban, gaty mylaýym gyz eken, tüş şoňa gerekli gyz eken diýip iç-içimden pikir etdim. Soňam Jorama aýtdym, meniň halaşýan oglanym şunýaly gepler bilen maňa jaň etdi. Meniň bolşumdan nägili? Gel seniň şol dua ýurundagonyňy şol bilen tanışdyral. İkisi bir-birine tüýs mas eken. Sen dua ýurundagonyň tüýs şonuň halaýan gyz eken, ýumşak sözli, gaty gaýrym gürlänok halar diýdim. Olam ilk wagt ay bilmedim de bu gyz näçe gün halaşar o bilen ýüzü gözünden aňar diýip goýdy. Gyzlar bolup dükana gidip gelip otirkak özüm bilgeçleýin. Şol gyza seni men bir oglan bilen tanışdyraýyn, gaty gowy oglan. Ýumşak gyzlar gowy görýär. Gödek gyz bolmasyn, meni bir ýumşak gyz bilen tanışdyr ejem, kakama ýumşak gyz gerek diýdi. Biriniň körpe ogly, körpe gelin bolarsyň diýsem göz uçgan aklap dur. Sen ýok, men ýok, ay gerek däl ýa-da söýgülim bar diýmäni bilmedi de tanışdyr gowy oglan bolsa şu ýumşak sözlü dä men ýaly gyzy tapsa armany bolmaz diýip göz oýnaklap başlady. Menem ikiň tüýs tapşaýdyň diýip içimden pikir edip durşuma bolýa men şol oglana seni maslahat berjek, sen bir maňa nomeriň ber diýip o gyzyň nomerini aldym. O gyzyň nomerini aldym welin şo gyz bilen tanışdyrjam aýdyp ol oglana jaň etsem göräý mene özüm bilgeçleýin jaň edip ýolaşjak bolşum ýaly görür diýip jaň etmäni ýöredim. O gyz öýlerine gitmäkäde bir gün maňa tuşup hany maňa ol oglan jaň etmedile diýip 2-3 tapar sorady. Menem ay jaň ederen tak nomeriň bermedim. Nomeriň bereýin, soň gürleşersiň. Gowy oglandyr diýip goýdum. Şeýdip garaşyp ýörüşüm ýaly bir hepde çemes wagt soň meniň öňkü halaşan oglanym maňa jaň etdi. Aýdara diýere gep tapmadygy ýaly, hany maňa özüň ýaly gowy ýumşak sözli gyz tapmadyňmy, gödek bolmasyn diýip aýdypdyma diýdi. Meniň hem oňa janym ýanýa, näme ýüzüň bilen sen maňa şeýdip jaň etjäkäň diýip içimden pikirlenip, hawa tapdym, ýaman gowy gyz bar, özüm el diplomly ekeni. Hoşama aýtýys ejen kakan hyzmatyny ýerine goýar diýdim de şo gyzyň nomerini berdim. Hiç el çekinmezden menden o gyzyň nomerini aldy. Men öz içimden pikir etdim şu derejede gaty ýüregi daşdan oglan bolmaly da 3 ýyllap halaşyp ýa maňa hiç ýyl göbün bermändir ýa-da şo derejede kelle göçkünli bolmaly diýip öz-özüm pikir etdim. Şeýdip men oňa şo gyzyň nomerini berdim. Aradan wagt geçip dur. Günler aýlanyp dur. Şeýdip ýörüşimize kakamyň gullukdaşy kakam bilen duşupdyr. Öýe geldi, kakam olara gitdi. Bular öz ara gürleşip çagalamyzyň başyny birikdirmeli diýen pikire gelipdirler. Meniň bolsa o zatlardan habarym ýok. Kakamam ejeme bu ýagdaýlary aýdyp beren soň ejem gyzyň halasa barar bolmasa bilemok diýipdir. Şeýdip men şol oglan bilen tanışdym. Gürleşip oradyk. Göräý mene bir gödek oglan ýalam welin 2 gödek bir ýerde tapşdyk. Tüýs
Meniň diýäjek oglanym ýaly görýärdim. Gödek bolsa da bir sözli, dogry sözleýä, gaty gaýrym gepi ýok, gönden gön aýtýa artyk gürlänok. Menem kakamyň hem göwün ölmesin öňü soň meniňem şeýdip halaşan oglanym gitdi. Näme diýende de indi yzyna gelende de şonuň üýtgejegine anam ýok diýip özüm pikir etdim de şolara razylygym berdim. Bizim toý sahetimiz bellendi. Aradan bir 2 aý geçen soň toý sahet bellenip toýa taýýarlyk görüp uradyk. Toýa taýýarlyk görüp uran günlerimiziň birinde men bazardan gelip otyrkam, öňkü halaşan oglanym jaň etdi. Men onuň jaňyny alman çoň spisoga saldym. Aradan bir gün geçen soň bir nätanış nomerden jaň geldi. Jaňyny alsam şol oglan meni diňlemän öçürme gaýrat etdi. Menem hawa näme diýsem sen men bilgeşleýin. Biderek gyzla tanışdyrypsyň dostlarymyň arasynda da maskara boldum. Ad owazasy dünýä dolup ýören gyz ekene diýdi. Menem ay men bilmedim on ýaly ýerin diýdim. Biderek mi dälmi seniň diýişiň ýa sen maňa akylly bolsun diýmediň, ýumşak sözlü bolsun diýdiň. Ýumşak edilejen kakam göwünne degmez. Saňa da gaty gaýrym gep diýmez. Öz işleýişiň ýaly ýumşak gyz diýdim. Seniň isläň gyzy halasaň al, halamasaň alma diýsem ýok. Sen gödegen bolsaň maňa müň gyzdan ziyada ekeniň. Ýumşak sözlerine aldanyp her hil oýnatga öýlenip ýörjek däl. Dostlarymyň ýanynda da maskara boldum. Duş gelen oglan bilen halaşyp ýören bir oýnatga eken. Süýji sözläp adam aldap ýören eken diýdi. Menem içimden sen indi gaýdyp gelende de maňa gereň ýokla diýip pikir etdim we bolan zatlar aýdyp berdim. Kakamyň gullukdaşynyň ogluna durmuşa çykyp toýum boljagyny, ýene bir aýdan toýumyzyň bolýanyny, toýa taýýarlyk görüp ýörenimi, menden gaty görmezligini, özüne halan ýumşak gyzyny başga ýerden gözläp şoňa öýlenmegini aýdyp telefon öçürdüm. Şondan soň näçe gezek men sen alkaşşak diýip SMS ýazdy. Men nomerim çalyşdym şol oglan bilen tutuş ýolum aýryladym. Öz isleýişi ýaly ýumşak gyzy alsa bolar. 3 ýyllap söýüşibem adam tanamandyryň.